Ýüregi ýardyň-aý bir. Bir garpyza büdüräp bolup ýörün-ä bir, how. Tur ýeriňden. Näme boldy? Ýüregi ýardyň-aý. Ýok, näme, bir garaýmaz-a, näme bir bir alyp gelýär bir. Bir nebsiňi haýdaýaň-oý, jigim senem bar-a. Tur ýeriňden. Bir harlama bu zady, bir Babadaýhanyň dik oturypdyň-a Babadaýhan-ow sen. Sen gowusy biziň öňümizden ýöresene sen. Kelläň bir ýerde, gözüň bir ýerde, aýagyň bir ýerde. Geç öňe, öňde, öňde ýöreseň, öňde. Gözüň eliňe alyp ber özüň, gözüň. Garpyz ýa bar, ne günlük bir ekilýär, o ne günlük. Ýekeje garpyzyň daş şahasyna ýara düşse meň ýüregime ýara düşen ýaly bu bol zyňk bol parçadan. Nirde goýaýyn garpyzy, nirde goýaýyn? Aý ýer ýok bolsa goýular, goý, goý şonda näme, goý, goý şonda. Aý sen-ä bar, şärde, şärde garpyz goýulýarmy-ow? Baryp goý-da ýer ýüzüňe ukdasana, bar şeýle. Bolşundan beter bolýaňlaý, beý malaý, ýolaý. Depäň goýup, depäň goýup barýarlar bul-ow. Her günüň şuny ýalak geçjek bolsa başgasyň derdem gerek gel. Başdadan şu taýpdan geläýen wagtdan aý saçly oglanmy men. Alyşdyrybermeli, bıçak diýdi, ol pul diýdi, ol alyşdyrybermeli ol indi ýok gitdi ne ha. Kim bilen, aşar. Ay. Hey, aras. Aras. Atam. Ine bıçak. Näme üçin getirdiň bu bıçagy? Masgara edýäň-eý. Myhman gelýär, masgara edip başlaýaň-eý. Oho, biziň garpyz, al bäri şu garpyzy, al bäri, geçir bäri. Al, al şo ilki, al şo gitjik garpyzy bäri. Biziň garpyzlamyzy, buňa azap, Babadaýhanyň şuňa deri siňdirdi, deri, deri, azap edildi şuňa. Heý, men pyçak bilen garpyz kesip, garpyz iýip oturan gördüňmi meň? Biz ol Rüstem Arslan jan, biz aňsat pyçak bilen garpyz iýmeýäris. Şol ýaly öz deşdiren garpyzlamyza biz ynamymyz uly. Ol näme aja? Gatam gitme. Ýok, bilýän-ä. Sähel-mähel gapdalyna geçseňem jaýradyp dur-da bu, bu garpyzlar. Ine, men şu garpyzy elle sähel-mähel neme bilen kesip görkezjek-de. Ony sen edibilenem ýok ony. Örküjini iýjek bolýaň-da, örküjini. Hawa, ony bu Aşyr agam edip iýip gör-de muny. Sen indi şu garpyzy Aşyr Gatyragyny getiripsiňmi? Bolýarmy? Ýok. Geçen anna dagy gelende neme etdi ýa şo daşy? Şoňşy. O anna geldi. Hawa. Hany? Ýok, bolmady. Ters urdum men. Ters urdum men aşa. O tersine urdum. Bolmadymy? Ters goýup durun ama. Hany? Hany ýene bir bir synanyşatam. Bolýar, öňküler bolup dur-da, ha? Hany ýene bir barlak goý muny. Waý, waý, aý. Bäh. Alçagay bulaý. Bäh. Eý. Haýsy soýan garpyzy bu? Üçünji soý, üçünji soý atam, üçünji soýanky. Aý, ýene bir gezek göreýin muny bolanyny göre. Masgara bolman. Hawa, hawa, atam, masgara bolup barýan-aý bu oglanlygy. Otursana, be. Otur, gepleme. Waý! Eý, be! Äkit, gözüm görmesin şu garpyzy. Atdyr suwa. Äkit. Be, al, çagaýym balaý. Aýyr ýok, eda bu garpyzy. Düme aşam möjek çagyr giren däldir ya. Atdyr goý şu garpyzy. Eh! Näme bu owadan gelen garpyzlary bäri getirip berdiň-ow? Ha bilip şeý edýäňmi? Ol kiçirägini, kiçirägini, al kiçirägini. Yo, atam ýalňyşypdyr da ýaňky garpyz biziňki däl. Allah şeýdi, pogunda mine ady özümize meňzäp duran garpyzlar ala bir ow. Yo, häzir serdämi? Ýüz edip duramyň, sähel dähel degseň. Näme etjegini? Pyçak bilen kesäýindim. Otursana, how. Waý! Beý! Be! Bulaçyn netto. Waý! Waý! Ýer urduňmy atam ýaman çykylýaňlaý. E urma ata. O Alçagaýyp bulaý. E boldy. Boldy. Ina, ina. Ya bir bir yere gider ekeni. Bir tirdenki gene bir, tirdenki gene. Ina. Ýerini çalyşdyň da tirdenki bilen eliňkiň. Hem atam bir hile bolaýdym be. Ha, näme bir ýer boldy? Ýaman gowy boldy. Ýaman gowy boldy. Atam boldumy? Adyň gowy däl eken ýaňy. İyi yryslar, iyi, iyi yrysyn al şundan, iyi. Doğru doğru ber gelip garpyz olmaz. Ha ýene bolar. Bagyň aşagynda bäş müň erkel bilseň, hor çekmäň gaýry. Hor çekmäň gaýry. Aý boldy, näme birin sapar etdäne. Sen şu gelende ýatanda traktoryň gezýänli bolýar ýatan wagt traktor. Indi gülýäli. Toyotaň sen ne urly gülýäli. Toyotaň sen şyglap dur da. Bagyň edýän ol şol. Hadi bu bärde bir gaýry kılarız. Ondan soň öýe gaýdyberis, dogry däl bolsa. Hawa, hawa. Atam. E bulara sen maskara etjek aýyp. Biziň garpyzlarymyz çaşan bulaýmaz, öň bular ýaly bolup golan okduň aý, ha? Ýok, ýok, ýok. Tırsak kıyarma aýyp. Täze dürdüm dawa. E atam garpyzdan alyp alýar-aý bara. Janyňyz sag bolsun. Eh, hüýji bolup biraý. Iyi azat, iyi. Hawa. Öz eken zadyň iyi azat, iyi. İyi, iyi, iyi. İşte o iç. Ana, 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 ana. Ana. Atam senem iyi. İyi. Ben hüýji.